Maşgalada azy bir ýaşamyň kiçile häzikleri. Ýatyrmy sen? Turup barkalar Ya, Tur meni hala ne diyor? Tur boyda oturuyorum. Çat dur. Ne yaramaz dedi. Ayıpta senden. Tur yapan baş. Etme diyeceğim ver. Nahar seni tuduramadım. Pakanyň telefonundan amaş ýaňa dendim. Kimde erkekler stresiň näme bilen okdyp. Pakan jantda открытишня ýagdaý näme jantda karayp maňa. Ödün bile 20 atma bir soran onu bilen olarsa. Dur maşyn ýörüp kötmüş onu bilim kara. Strese girdim. Tolganma aç aljaň. Gitti. Alo. Bir aşağı paketler akıtsak. Taksçylar owadan ýyzgyryp maşina minnerenlerine daşşerik bolsa da olmad diýerler bolýan. Ejemiz ýaly daýdalar minnerenlerine 10 metr sürüp 20 mat diýip ýetir diýäňmi? Операторы — это, боже мой, самые хитрожопые люди. Наверное, когда оператора попросили помочь с погрузкой, он сделал умное лицо и такой типа: а мне тяжелое нельзя, у меня грыжа, да и вообще. Я по образованию психолог. А так, то ли хозяин шкафа решил сэкономить на грузчиках, то ли грузчиками у нас теперь подрабатывают. И ладно еще шкаф, но пацанчик потом еще и холодильник потащил. И опять мы возвращаемся к тому, что операторы слишком много знают. Ребят, никогда не повторяйте подобное. Я бы еще сказал, что трюк был выполнен профессионалами, но идиотизм пока что не измеряется никакими степенями мастерства. Хотя это было космически. И под конец поделюсь с вами очень важной речью о литературе. Или музыке. Я пока точно не понял. Если у вас есть догадки, о чем же говорил парень в видео, то поделитесь, пожалуйста, с нами со всеми в комментариях. Нам очень интересно. А так, в целом, не болейте сами и берегите здоровье тех, кем вы дорожите. Всего вам хорошего, как можно чаще улыбайтесь. И что еще? Что бы еще такого интересного пожелать вам? Так, деньги, ну, блин, тут без труда денег вам желать, что, как бы, ну, если стараться не будете, денег вы не заработаете. Что бы такого пожелать? О! Нет, это тоже вы не сможете. Göriplik barda. Men görip, men boynum alyan. Şu pul yığınap bilýän adamlar, bir zada üýşürip bilýän adamlar bar ha.
Şeyle yigrenýän näten ananay. Şeyle bir görükçilik etýän şeyle bir yigrenýän. Aýdyp diýer ýaly. Näme etdiňiz o pul ýygnat? Näde pul ýygnaýaňyz bir zaklinaniýasy ýa kody bir zadym ýa maňa da aýdyň meni öwreneýin bolmasa. Ýa käbir adamlar puluna hesaýam ýazýan ýaly o dogry. Näde pul ýygnaýanlar belli-de. Ömrümde ýekece gedek 13 mant pul ýygnap görpdim. Olam gyşky kurtkamda ýadymdan çykypdyr. Olam alyp şogun sokdum. Şo derece. Men elime gelen pullaram avtonomny status alýan ýaly öz başda kereket etýärlermi näme? Aýtman nimen öýden çyk gidiberýärler, nire etýänler. Näme oklar kaçan berýär, näme ok bolýar bir aýt. Hojaýyn men aýyň soňuna gelerin, kartyňa başyna gelerin. Ýok, onu meden oklar. Arada bir dost oglan aýtdy, aý dost maşinaly maşinym täzeledim. Aý nesip etsin dost, näde bollaň? Aý könäm satdym, üstüne goşup ýygynança pullam goşup alaýdym. Gün gatnaşym ketdime. Näme o maňa 10 ýyl najojyn dost, ertibergün pul ýygnap jaýasa näme infarkt tutup öleýinmi? Men her bir stand-up'ymda bir many berjek bolýan we şu gezekde adamlar hemme jaňy aýdysym gelýär, pulluňyzy artykmaç rashat etmäň, ekonom etjek boluň, dogry sowjak boluň, artykmaç rashatlaňyz azaldyň, oňarsaň öýlenmäň. Ýok, on nice olmadym. Öýlenen bolsaňyz hem geç. Ýani puluňyzy rejel soň, nira soňyňyz berip soň, janyňyz sag bolsun. Pulsuz galma. Hormatly adamlar, meşhur Yapon şahyry hiç kiminim oğudan Güller Senatly meşhur goşkyny size okap bermekçi. Süm diýip tutsaň da aýa. Şunda. Hangi sonunda odan ýyşsam da. Atsan. Dumma. Süm ýaşyňda ýa-da Escan. Bilen bataraylan bir plusu var. Bir minusu. Meni görünüm yüzü on edil King John oğlum yanımda yali sizden Maňa seret ýagyşyň orta arasyna trenirovka etip beren oglanlar, seret sportsmen oglanlar. Ani görürem ki. Oňmy da trenirovka edýäňmi? Mekan senmi? Mekan senmi? Näme işleýäň bu mada ýagyşda? Trenirovka mı amay goýsan ay trenirovka bolmaly bil keypinemi? Dost, sen maýdylmy? Ha. Taksara pulum ýok, şondan gap barýan şäher sen näkidäýdi? Trenirovka dämi? Ýok, trenirovka jan saglyňa peýdally dediler. Dediler. Esselamu aleyküm ediyor adamlar. Şu tayda var bir dostumuz. TikToker çevişim bağım diptir. Bak. Bir salı veren olmaz mı? TikToker çevişim. Murat da var o dipler. Ne dost? Cezalı oyun oynayacak balyan mı? Cezalı oyun oynayacak balyan dost. Ne sıcak adam mor. Cambilentin akşam efirine gir ya. Sıcak adamı mal ya. Meriyan Gül. Harafat. Şolun efirine bar ya. Arkayın cezalı oyun. Gördüm, ağır baş cezalı oyun oyunu. Ay böyle yağda olmaz. 3 olup sana versinler. 3 olup olur. 3 olsunlar senin bir kolun var. Sen yeke olmuşsun muharca bilen ne? Ne dersin öyle munkadan geçip onları elbetçeler çektirdin. Afgan canın sağ olsun. Kat doğru getirsin. Sen de bırakma açın. Ne şu cağda Pakistan ödüm. İkra ettim pasportum. Ana bulucuğuna seyret. Ulu tuvalime bar karşıdan ulu. Ne şu cağda malum. Alıp çıkar avapsta utulas yoga. Bay bu. Ayakkan sen otursan birden dostum. Celanı öğüm çekmeli oluyor diyen morca. Seyret de o. Yo bilecek ertiye canın sağ olsun akşam 12 bilen bir ara efirini gir şu cağdan alır. Qowatdan sen tay nämeni? Darap gad edip, qayçylap gad edip.
Kantofka da yetiştirmeni gowadyp. Kantofka da edeyim mi? Awa. Geram morca. Alıp çıkalı ara solar utup bolanok diýerler ya dost. Ay mana o şu can morca bilen adam. Näde aýarsın onu? Yatırıp aýlasa. Yatırıp aýlasa. Asam yörükte ölmenet de oturdum o. İnne Afganca kat kötü neydi? Sana verecek. Canın sağ olsun. İnne morca bilen bilelikle dini öňe dur.